Bismillahirrahmanirrahim. Biz Ulus Wali Hamyýapdan Baýmyrat kumandan Hyzyşy merdimi şuňa hyzmat etýors ilimize. Hoş. Bizler mana şu talyplar u maksat şu daýyşlar şul mantykada ýerleşmesin diýip bize şu komlar, merdimler şul gyşlagda bizi öňe sürdüler. Şul araçäklerden, serhatlardan şu daýyşlar gelmesin, Talyplar gelmesin diýip gije-gündiz şöyle talaş edip hyzmat edýäris. Mana bu çetan bolsa, aýla Mantaý Türkmenistan. Bulam bolsa Derýaý Ame. Şu saýalarda, şu ulusbalykda bizler şöyle merdim üçin, döwlet üçin, şu serhadymyz üçin, tamam merdim üçin aramlyga şurada getirip otyrys.